Yol hareketinde katnaşuşlar ben dayı hizmetkarları engemeler olup bardı. Propaganda şorası barışında maşinaların tüzüklüğü, şoförlerinin yol yürü kagidelerini ötep yürülerde tekshirildi. Soňra arada yol yürü kagidelerini bir bozmay başladılar. Şonsa kuandıra DTP'lar bir gezeydi. Allah'a şükür. Şonsa bir şey işe berişler ortalar kimimi. Былтыр 12 92 kişi işken halda ürülde idare etken tutkarlanamasa bu yıl 95'e җитте. Avtoinspektorlar şoförlerin yakınlaşıp kilişi yöňa ýyl bilen kutladı. Hem 2020 yıl Respublikada milli medeniyetler hem guruf gadetler yılı diýip ilan edilýände haber etdi. Oýlar ben yıllarda isenim ýüregen buzluklar yol ýürek kagydalary tügel tägez buzmagys 2020 ýyl Tatarstanybızda milli medeniyet hem guruf gadetler ýaly. Sende yakınlaşıp kilişi oýlar ben sağ selamet hayırlı yollar sizge. İsenimin ýüregi etsin, basına da yol kagydalaryny ötep basında şol endi bizning tilekçol şoförlerge da kirmişsinler. Baragılga da isen sağ ýürege ýatsyn, prawilalaryny, kagydalaryny, yol kagydalaryny dürüst etdirip ötägib. Şol endi baragylga ýaňa ýyl bilen kutlaýym, şeýlemäge sağ selamet bolar. Rayon Avtoinspeksiyasi yol hareketinde katnaşuşlarının barısında yakınlaşıp kilişi yöňa ýyl bilen kutlaýy. Bu ýyl uňuşga toba şiratdagy adım bolsun. Özü bilen köp gene ýöňa gazanyşlar hem jiňüler alıp kelsin. Yol hareketi kagydalaryny buzmyşy ötew sizni yol transport hareketlerinden saklap kalır. Liliya Şeýmiýewa, Dinar Nurutdinov, Müslim telewizionyny.